İki jawan oglan yanymyza gelipdi. Eýämiz Allah Zülcelal'la ona şahitdir. İkisi de yanımızda oturup başka her gaýsy da başka ýurtdan, türkmen oglanlardan, ikisi de jawan oglanlardan. Pakirli ikisi her gaýsynyň derdi de başka. İçine sığdırmany hiç kime aýtmaman görürüňmi? Dükdüri de derdim aýdyp bilemek, bir derdim ma ölünçämde menden aýrylmaýaşy dert. Ben häzir özüm öýlene makdem ahunjan nip näme deýinip ağlapdy. Ve Hudaýa da men şu ýagdaýda şükretýän nipdi. Eyyub peýgamberiň derejelerinden benden sini goýuljagda. قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم ثم يؤتى بأهل البلاء ولا ينسب لهم ميزان ولا ينشر لهم ديوان فيصب عليهم الأجر صبا حتى إن أهل العافية ليتمنون في الموقف أن أجسادهم قرضت بالمقارير من حسن ثواب الله تعالى عليهم رواه الطبراني والترمذي. نبي أكرم رسول الله محمد حبيب الله صلى الله عليه وسلم يدبتر oğul gydına, erheleyine, ırsgalına, ya merizçiligine gaýgy dip zol Hudaýjan, can Hudaý ödün, can Hudaý Qur'anyň molayyn Rabbim Allah, can Hudaý dip ölüp gidipdirle mahşer meýdanyna şol adamlary üýşürip bir ýerde goýjaklar. Hesap kitap da ýok. Hen bilen namalary sagdan gelermi kam, sollan gelermi kam, buýrun ýok. Üstlerine bir derece ýagjak. Besbelli bula cennete şuna giyir vermeli, kafina çyn diýiljek. Şonu beýleki dert çekmedik adamlar, gaýgy görmedik, narahatçylyk görmedikler aýtjak. Hay biziň dünýede şu ýaşaýyşymyzda gaýçy bilen biziň ennamjanymyz, etimiz, sünkümüz dogrumça edilip dert çeken bolsak da bizde diýjeklerdi. Qıyım dogrumça edilip bizde dünýede dert çekip geçen bolsak da narahatçylyk kan gören bolsak da diýjekler, şu ýagdaýy görellerine. Ya bir tofornyň gaýgysy oğlan uşaklarynyň inni ululup barya oğlanlary ya 4-5 ýaşynda ya 8 ýaşynda ya 10-5 ýaşynda ya 20 ýaş. Biziň ewladymyz, gyýdymyz, oglumyz namazly bolsa da dip gije günni gaýgyda. Bir bolar bolmazrak dost bilen, boýdaş bilen çykyp gitdi. Däde ene ýüregi tir çekýärdi. Däde enen ýüregi hat çekip galýardy. Qymmyl galýardy. Bir näme gün ot kököjügi bildi. Can Hudaý ödüň diýip galýar ýedinne kıyamet derece daşı. Kıyamet derece diýerleşiň adyna. Ya ayallygyny gaýgat diýär. Ayallygynyň özüniň bir imanny ýaşap gezmegi we izdiwaji. Ya öz gyzyny bir gowy edipli, hayaly, imanly adam bolup ululsun, we bir imanly adama da sataşa görsin nip giýjegini gaýgasy şoda. Zol ýüreginden asylyp duda. Şu gaýgy her gedekde Can Hudaý gelinini gaýgat diýär, ogluny gaýgat diýär. Bir şular sagaman bir oňşyk gede görsin, şular Hudaý çagyryp gede görsin. Zol gaýgyda musulmanyň başyna bada kıyamet derece daşa. Şu her gedek Can Hudaý diýipdi. Ya dädesini gaýgat, enesini gaýgat diýär. 25-30 ýaşyny gyýdya gelirler we aglap zeňurýarlar. Ahunjan enemiz günaň içinde geçipdi, biz elimizden näme gelýär diýip aýtýarlar. Ýanyp Allah'dan dilep dula, Can Hudaý enemiz tövbe etsinip. Şi gyýdla şu oglanlar eneler dädeleri bir namazly bolsun diýip
yan gezip Eyyub peygamberin derecelerinin bir derece görecek adamlı da. Näme zol Hudaý çağırıp durulda, zol gaýgyda. Toyog isele gaýgy, ýa-se iste gaýgy, mereka iste gaýgy. Halk gülüweti bir içimden bir halk keyfeti gülýär diye, men içimden gülüp bilemek diýip ýanýa. Allah Taala onu görüweti we bilweti. We senin qowbilýär Hudaý Taala. Eýämizde. We sen ýürüň eteginden hey can Hudaýa diýen hança qallı da asmana gaşy. Hança ulullu da. Derdi dostum çeker diýerleri şef. Hudaýyň dosty şol adamlar. Ya günah odal qowjamışdyk, inni günaha giripdir. Giýje unnit gaýgysy daş. Ärim tawbe etsin, lenanan tawbe etsin, şu gellejem qowjak etsin. Ene dädem bir tawbe etsin, şu haram içkisin bir aýyrsyn. Pakir mydam gaýgyda. Bir dek etsin, bir dogry etsin, mydam gaýgyda pakira. Müslüman bazatçy. Şu gaýgysy da tesbihler tanamadan kan ibadetlerden öwde we kıyamatda şunu öwe salýada. Ya yankı wurdyňly da izdivaç, ogly gaýgyda. Ogly gaýgy. Şunu bir tamam bir imanly gelin sataşsa, toy bolýa gaýgyda şuň içi ýüregi ýangylla. Ey ol konadam bir toy tutýety, ýüregi narahatda şu oglynyň dinanasy gelini bir imanly, abreyli, izzetli bolsun. Öýlenipdir, toy tamam bolupdyr, ýüregi häzirde gaýgy, can Hudaý özüň arka bol, can Hudaý bir saman imanly ýaşasynlar diýipdi. Şuň adyny Eyyub peýgamberiň derejelerinden ýalar.